Özbekistan'a paytaht diýen şäherden emmäde taranmakda bugun ýene gyzykly bir gedeniş videosy bilen garşyňyzda. Arkamda şuwat Prezident Howsa. Gidelim. Ratlalı Ministerler Kabineti diğer şäherler Ministerler Kabineti bärik girmek üçin ilki barlak geçmeli. Çay içine girdik. Bäri bolsa bu gapdalam. Garaş bu gapdala Ministerler Kabineti. Bu gapdala Ministerler Kabineti. Bärde ministrin maşyny bizimkiler bet maşynda. Näşle ministrin maşyny ne bulam baydak var özünde. Ministrin maşyny Häşe döwlet işgärdi pedalgy orada. Bular element hiç sirne mesela daxylym ýok, zadym ýok. Ýene de ýygyna geçirilen ýere kan ýerkide urdular. Bu gapdalam şeýle garşylykly iki tarapym şorda. Gadaňda ýa. Amma hakyky ministrin maşyny arkadaşlar. Emme ministerler ýüşüp durýar. Hawa bärde ýygyna gitip durýar. Hakyky şu adam ulanýarlar bärde. Ne bärde? Bu adam bir yer gelip Türkmen gelem bilema. Türkmenler koma. Türkmenler pasol gelem bilema. Diňe şonda ben var diýişdim. Estimsin boýunça. Ne? Başga beýlede. Esheýle. Beýlede olsa hakyky prezidentin öz köşkü var. Aňa girme qadagan. Yardım geçiren oklar. Dostu. İçine vapsayıçılı adam falan oklar. Bunlar orta bärde işçilerine girdiler. Başta oranı taydın izin aylan qayalar. Aňra girme qadagan. Ne bärde mentar garaşypdym. Bäri bolsa meclisler geçirilen yer Ministerler Kabineti. Bu gapdalan şo ýygyna geçirilen yer Ministerler Kabineti. Şo gadym döwrden bäri gelýän däpler var. Täze gurduranoklar da şo ýürkide urdakene ulanıp berler. Hem kelletini oňalyk zatda kanalsa ol ne diýdi allara serdarlar diýdi. Bulan bir pas alma maşyny. Hibrit bolanda. Sağ tarafta rol. Garat prezidentin köşküm şolar alyp. İçine falan atlar. Hiç şeylik. Yedasından kamera kullanıyorsun. Yani giden maşıma bulan mesela pasallar, ministerler, ne gelen ne berikna. Yaşalar ya. İçine girip bolan dip ben sonra maktanıklardan. Apsaqadagan ya. Dinga ministriýadan pasal şolar alyp işgärler diýseme. Ne bulan bir ministrin maşyny Adım bilemek, yani köplenç ministerleri şolar alıp maşyny ulanýar. Daza prezidentim şolar alıp maşyny menen aýdýarlar, videolar ama görüp bilersiňiz YouTube'da da atdy. Gözleşdirip, her gyzyklanýan bolsa Hindistan prezidenti barada. Garat şolar alyp. Bir şeýle daşyndan şeýle görüp gidämiň. Başga ýere da atjak. Diýel şäherinde eň owdan görläjek yerlerin biri. Owadan yer. Va interesna şo döwürden bäri näçin? Ýene şotan. Ýöne içiniň zatlary, öňkü döwrüň zatlary da ýetkedilen çyralary da atlar. Emma da ýetkeşik içiniň bärde de gaty gowet gorýarlar. Maşynlar zigzag etip geçirýärler. Birinjilikle bärden geçmek anfatda bärde. Staletler. Hemmetin geldi avtomatda. Bir şunda hemmetin barlak geçirýärler. Nire var, nämeden, kimden, beýle bärden geçen son. Beýle de zigzag adamlar. Ne bärde rikşalar garaşdyr. Rikşa minip aňyrda garanky düşmanka inze getem düşüreň. Ona video sonuna gelir. Rikşa minip karosy Elropa'da nima variant sana? Nasıl salam aytırım daha edin. You say?
Hello Turkmenistan. Hi Turkmenistan. The part of Russia, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan. Emmesin bilyana kan yaşır lan. Böyle karşısında ince gate manetinde ama adem kuda vurun burada atlarla karasılan. Ne vardı? Taksiler var, maşinler var. Taksiler var, motorlar var. Bunlar hep taksi. Değil mi mesela? Şöyle gitmez. Keyfe Türkçesine kadar da. Türk pala, mülk pala mı? Arkamda ince gate indisk var ota. Bul birinci dünya uruşundan soň gurulan. Ümmetsizlerden Afgan uruşa şondan soň ölen İngilizce adyny uruşan hindiler var. Şolaryň ölenligi barada ýadygarlyk gurulýar. Şonda arkamdaky näme şo daşyň ýüzünde 90.000 sanak eskeriň ady ýazylypdyr. Şo uruşa gatnaşan 90.000 eskeriň ölen, uruşda ölen 90.000 eskeriň ady ýazylypdyr. Ýüzüne alan. Nauşnik taktın sesim goýaşdyrsyn diýip arkamda giden maşindan sesi, adamdan sesi. Ýa-ni videolarymda da kän sesim goýaşdyrmadyr da, şoň üçin nauşnik takýan dedim. Bugünkü videom soňuna geldik. Goýunuňyzdan turandyr diýip umyt edýän.